Gurbannazar aga aýdýar. Sungat diýmek näme, bilýänmisiňiz? Ele alýarlar-da ýiti keseri, lokga daşyň ähli artyk bölegini ýonup döredýärler açyk eseri. Artykmaçlyk duşmandyr sungatyň, tygşytly bolanda beýikdir nama. Meň diýjegim bir söz bilen aýdýarkam, o ýerde üç sözüň geregi näme? Tälim almaň dagdan ilen sillerden, tälim alyň Wolgalardan, Nillerden, kemlik adamyny bezänok welin, artykmajam boljak bolmaň illerden. Gyz öňünde artyk söze daýanma, söýgä söz gerek däl, gerekdir ynam. Söýme Watanyň gursagyňa ur, eneňi söýşüň dek söýüber ony. Sungat diýmek näme, bilýärmisiňiz? Bu sowala sada jogap bermeli. Biz herimiz özümiziň zergärimiz, mydam özümiz ýonup ýörmeli. Şahyr aga, Gurbannazar aga aýdýar. Sungat diýmek näme, bilýärmisiňiz? Ele alýarlar-da ýiti keseri, lokga daşyň ähli artyk bölegini ýonup döredýärler açyk eseri. Artykmaçlyk duşmandyr sungatyň. Tygşytly bolanda beýikdir nama. Meň diýjegim bir söz bilen aýdýarkam, o ýerde üç sözüň geregi näme? Tälim almaň dagdan ilen sillerden, tälim alyň Wolgalardan, Nillerden, kemlik adamyny bezänok welin, artykmajam boljak bolmaň illerden. Gyz öňünde artyk söze daýanma, söýgä söz gerek däl, gerekdir ynam. Söýme Watanyň gursagyňa ur, eneňi söýşüň dek söýüber ony. Sungat diýmek näme, bilýärmisiňiz? Bu sowala sada jogap bermeli. Biz herimiz özümiziň zergärimiz, mydam özümiz ýonup ýörmeli. Şahyr aga.